Ýagymyzy guýýas. Bu gün agşama greçka palaw etmekçi. Ine şeýle. Köp iýemzok. Rüstem ikimize ýetse bolýar. Soňam ertir işine ýetse bolýar. Şeýle palawyňky ýaly edýän. Sogan, et, käşir. Onsoň burç salýan, burç salýan birazjyk. Gowy bolýar. Greçkamyz. Duz sepýäs. Greçka duz oňat alýar, şonuň üçin duz köpräk. Soň gaýnak goýýas. Ine bir barmak ýaly. Boldy. Güýçli gaýnadýas suwy gidýänçä. Ondan soň palaw ýaly üstüne ýapyp goýýas buguny. Barmak ýatdan çykypdyr. Men lawra list taşlaýyn birik. Ine suwy bitdi. Indi gapagyny ýapýas-da. Greçka palaw.